hurmat bilen Zora Palwan. Yetip gelen taze Kurban bayramımızını ähli Müslümanlara, hususan hemme dildaşlara, harcı dahildaklara, galy bersem şu janda dinläp eşdiýän dildaşlarymyza ak yüregimden gutly bolsun diýän. Kurban bayramy her bireklemize ýakışly aýlar bolup, ýakışly haýtlar bolup geçmek hemmemize nesip etsin. Biziň sesimizni 92.9'dan Türkmen ipimden eşitibilersiňizler. İnşallah Türkmen ipimi Türkmen milleti üçin hemişe hizmetdadır. Türkmen ipimden taze bakşylarymyzyň, şairlerimizin, we nawy sendelerimizin, we farhangilerimizin sesini günde ýanglandyryp durmak üçin amadadır. İnşallah Türkmen ipimden hemişe taze şahatlyk aýdymlaryny, şahatlyk şiirlerini we gülkülü bernamalaryny eşitibilersiňizler.